Segseninji lete Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ýaňky geçen heftede bir ýokary baka bir sefere gitdim. Onsoň hasdan has iki adam bilen gürrüňdeş boldum. Ikisini-de tanaýamok. Men-de bir sebäp bolup ýanyna bardym. Onsoň söz açdym onsoň olara. Onsoň ahun maňa biraz gürrüň berseň diýdi. Mende asyl umumy musulmançylykda üç däne kemçilik barlygy aýtýan. Şoň üstünde kän gürrüň ýatyr. Owal başdan Lä ilähä illallahu Muhammedur Resullany düşünmedi. Şony biz düşünmän aýdaly. Ikilenjiden-de namaz okaýamyzda namaz düşünip okaýmaly. Hudaý Tagala bilen kepleşýäs, Allah Tagala näme diýýänini bilmeli. Alsaň sonra ämin diýýäň, äminiň manasy näme? Ýa Allah men dogamy kabul et diýip aýtdygyň. Näme doga edipdirsiň? Şu dogan, etýän dogaňy düşünmeli. Onsoň üçünjiden-de Kurany düşünmeli. Şu üç zady düşünmeklik adamyň duýgusyny külden goýlandyrýar. Seň gönezligiň yslamda, imanda, ahlakda biz düzeljek bolsak şu üç täne gönezlik bar. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşündiňmi? Ýeňsäň gaşyt diýýär. O men beý diýipdirin-ow diýýär. Özüň özünden naraza bolýaň onsoň. Özüň özünden narahat. On şol narahaty sebäp bolýar, doga etmekligiňe, istigfar etmekligiňe. Hom bara bara sen Hudaýta şol doga ýaly men başarman onýaňda. Özüň towfyk ber ýa Allah. Hom bara bara düzelýäň. Namaz üçin okysaň, eý namaz bir gawy daru şi. Näporum 180, 170 boýuň bar. Külýäň agyryp jydatmanno. Şyn ýaljak diklofenak derman atýaň, 24 sagat çenli gül ýalyp gezipýäň. Şyn ýaljak zat 170 santa täsir goýýar. 24 sagatlap. Näme şonda kuwwat bar. Namazda kuwwat bar şu namaz. Eger namazy gawy okylsa, Indi şu namaz seni dogrulaýar şu ýerde. Rukuň uzak, seždäň uzak, kyraatyň jaýynda, kowmaň jaýynda, kyýamyň jaýynda günbe-gün düzelýäň. Ýüregiňde kine galmaýar, bahylçylyk galmaýar, göripçilik galmaýar, hiç bir zat. Bir-de Kurany düşünseň, şu üç täne gönezlik şu. Yslamyň gönezligi, imanyň gönezligi, Kuranyň gönezligi. Haýsy bir adamda şu üç däne gözellik bolmasa näme etýär bilýäňmi? Şo ady musulman awwalky ýaşaýşyna feda etýän zady näme? Yslam. Yslamy feda etýär-de. Yslamy nabut etýär. Yslamdan gaçyrýar. Kim şu musulman? Näme diýip şon özi musulmançylyga ters zat. Düşünşenak. Onsoň bir-de Kuran. Onsoň oňa, oňa bir agyz ahun Kurandan aýtsana maňa. Kuran näme diýýär diýdi. O men aýat Kuran okyp berdim. Ýa eýýuhan nas, eý adamlar, jynlar diýýär Allah Taala. In kuntum fi raýbin minel ba'th, eger köçüp-deri şekil bolsa öwrüläp direlmekligiň hakynda. Kuranyň başynda näme bolýar? Zalikel kitabu la raýbe fih. Kuran bir kelam eken, la raýbe fih. La şekke fih diýmekdir-de. Kuranda lefzi şek diýýär. Efillahi şekkun diýýär-de Kuran. Allanyň towhidinde şek barmy diýýär-de. Efillahi şekkun diýýär. Emma Kuran Allah Teala öz kelamy hakynda näme? La şekke fih diýmekdir. Terjimeniň özünde hiç şek hiç nis diýýärler. Özi şeýle mana edilýär, çünki arabi bilen farsydäki bar mana fark edýär. Ol duýgy, ol çuňňurlyk Onda ýok, bolmaýar. Parsyda ony ýetirip başaranakda. Allah Taala näme diýýär? Zälikal kitabu la raýba fih. Şu Kuran bir kelam eke, raýb diýýäni küçükdirin, entejik şekde ýok şunda diýýär-de. Şeki sen hamany ýüz bölseň, şol iň kiçijigine näme diýýärler? Raýb diýýärler. Şek iň kiçijik ki şek. Zälikel kitabu şu Kuran bir şeýle kelam la raýbe fih. Küçükden şek ýok şunda diýýär. Indi Allah tebarek we taala öwrüläp direlmekligiň hakynda şony aýdypdyr. O demek ýüzüň we dawaty. Ýa eýýuhan nas eý adamlar jynlar gabat däň gulak asyň. Şoňa-da Kuran ynsanyň ýaşaýşyna bir mana berýär şu. Bir maksat bar-ha diýýär. Öljek sen. Öleňden soň direljek sen. Şo Ýaradan eki ýaradypdyr, şoň öňüne barjak sen. Ebedi bir ýaşaýyş öwde ba-ha diýip, duýgy berýär bize, bilýäňmi? Zendigide mana bar-da. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabat däň gulak asyň diýýär Allatagala. In kuntum fi raýbin minel ba'th, eger kuçek degen şekiňiz bolsa öwrüläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab, bişek biz Allah sizi toprakdan ýaratdyk diýdi. Adam ata toprakdan, biziň bu-da wujudymyz toprakdan. Şonça bir damja suw ene-ataň wujudyna üýşjek bolsa nirden gelýär? Toprakdan gelýär. Kertop toprakdan, garpyz toprakdan, gawun toprakdan, nohut toprakdan, tüwi toprakdan, pomidor toprakdan, ýag-da toprakdan. Sygyr ot iýipdir, o-da et bolupdyr, o-da toprakdan. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, gabat däň pikir ediň! In kuntum fi raýbin minel ba'd, eger kuçek deri şekilin bolsa öwrüläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab, bişek bizi Alla-da toprakdan ýaratdyk, somme min nutfe, soňra bir damja suwdan, somme min alaka, soňra bir bölek gara gandan, somme min muzgatin muhallakatin we gaýri muhallaka, soňra bir bölek eti bir bölek bejerigli, bir bölek bejerisiz. Näme üçin ýaly merhele ýaratdyň? Allatagalaň gudraty bol diýende bolunmaýar meger, kum feýekun-da. Şu bol diýende bolýar. Näme üçin ýaratdyň ýaly merhele-merhele? Allatagala näme diýýär? Linubeýýine lekum. Size düşündirmek üçin. Oýlan diýýär, ýaşaýşyňa sen nirdediň, ýokduň. Şu formy enäň göwresinde merhele-merhele ýaratdyk. Bizi Allah kadyr öwläp direlmekligine. We nukirru fil arhami ma neşâ'u ila ejelin musemma. Biz Allah siz karar berdik. Eneligiňiziň göwresinde belli muhlete çenli, Somme nuhrijukum tifla, soňra sizi oglanjyk edip çykardyk diýýär. Bize habarymyz ýok, ýöne çykanymyz belli ýa. Somme nuhrijukum tifla, soňra oglanjyk edip çykardyk. Soňra somme liteblugu eşuddekum, soňra kuwwatyňyza ýetdiňiz diýýär. Bu men diýip duran jogap munda. Ondan soňra somme litekunu şuýuha, soňra garrydyňyz diýýär. We minkum men ýutawaffa we minkum men ýuraddu ila arzelil umr. Nagaryňyz bar, ke, şu ýaşlykda dünýeden gitdi, äkidilýärsiň diýýär-de. We minkum men ýuraddu ila arzelil umr. Nagadar diýýär, o garryga barýaňyz. Garryýarsyňyz, nagar garryýarsyňyz. Likeý la ýa'leme min ba'di ilmin şeý'a. Hemme bileniňizi ýatdan çykarýarsyňyz diýýär. Wada şi başdan ta soňuna çenli hiç zadynda ygtyýaryň ýok. Hiç zadynda. Dünýä geljekkä ygtyýaryň ýok, notfa boljakkä ygtyýaryň ýok, garagan boljakkä ygtyýaryň ýok, bir bölek eneň göwresinde et boljak ygtyýaryň ýok, jan girmesine ygtyýaryň ýok, oglanjyk bolup çykjak ygtyýaryň ýok, ulaljak ýa jawan boljak ýa-da men ulalykda galjakda ygtyýaryň ýok, garryjak ýa-da men ygtyýarym ýok, garrymaka öljek ýa-da ygtyýarym ýok, garryp durmany, ýadymdan çykjak ýa ygtyýarym ýok. Hemmesi nämä delil? Eý ynsan, seň hiç zadyň öz ygtyýaryňda däl. Saňa fakat iki ýol görkezilipdir, haýsy ýoldan gitjek? Şoň ygtyýaryňda. Ondan soňra ýene Hudaý mysal berýär. Wa teral arda hamida, sen ýeri görýärsiň gup-guryp ýatyr. Fe iza enzelna aleýhel ma her wagty ki biz Allah depeden suw inderemizde, ihtezzet gymyldaýar, we rabet göge çişýär. We enbetet min kulli zewjin behij nagadar owadan-owadan zowçdan zat bar Hudaý seni gögertýär. Zälike şeýh edilen işler. Şu gadar nyşanyla. Näme üçin diýýär? Bi ennallaha huwel hak. Şuny düşünmeli ki şu Allatagala hak şo. Hakykat şol galanlaň hemmesi şoňa bagly ýa. Hemme hemme zat şoňa bagly ýa. Käwagtda diýýärler-de bilýäňmi? Şu zatlar delil Hudaý Tagalaň barlygyna diýýär-de. Bu-da bir istidlal, ýöne hakykat beýle däl. Hudaý Tagala bolansoň şu zatlar bar. Şony hiç kim hiç zat özünden däl. Düşündirip bilýärmi edýänim? Şu asman, ýer, dag, bag şu zatlaryň hemmesi delil Allahyň Ýaradanyň barlygyna diýýär-de. Ondan göňde bir zat bar. Allah Tagala şo Halyk bolmasa hiç zat bolmaýar. Şony hiç kimiň hiç zady özünden däl. Dagyň daglygy özünden däl, bagyň baglygy özünden däl, galbyň galplygy özünden däl, ýagyň ýagmaklygy özünden däl, asmanyň durmaklygy özünden däl. Gidiberdi, sany hiç kim hiç zady özünden däl. Zalike bi ennallaha huwel hak. Şu gadar delaýyly näme düşünmeli? Ki şu hakykat Allah Taala hak şol, galan zatlar batyl. We ennehu yuhyil mewta. Şuny düşünmeli ki Allah Taala ölüleri direltjek diýýär. We ennehu ala kulli şeýin kadir. Bişek şu Allah Taala hemme zada kadyr. We ennes saate atiýetun. Bişek kyýamat geljek. La raýbe fiha. Hiç bir şek ýok şonda diýýär. We ennallaha ýeb'asu men fil kubur. Bişek Allah Taala gabyrdäki ýatan adamlary direltjekdir. Ot aňlatdy ýüzüni. Kuran bilýäňmi? Hiç bir zat Kuran ýaly adama täsiri ýok. Allah Taala Kuranda näme diýýär? Fezekkir bil Kuran diýýär Hudaý Taala. Men ýahafu wa'id. Kuran bilen nesihat ber diýýär, bilýäňmi? Kuran bilen nesihat bermegiň täsiri başga bir zat. Ýa hatda biziň türkmen ilimiz şondan umumy mahrum ýöne. Hekat, dessan, bir zat. Hä? Allah Taala haýyr etsin. Oň şu taýdan çykyp bolýanym esli maksat şo-da. Şo maksady ýatdan çykarmaly däl. O dünýä ahyratyň hoşlugyny alsa dinine goýup bilýär. Hoşwagty gerekmi dininde şo. Başga hiç bir ýerde tapylmaýar ýa. Dersimize baraýly indi. Bu günki dersimiz muamala hakynda. Allah tebarek we teala başda sadakaň ahkamatyny beýan etdi. Ortada riba, persendiň haramlygyny beýan etdi. Indi hop puluň üstünden pul çekip iýmeklik haram boldy. Nähorym halal boldy indi halaljak mamlany aýtýar Allah taala. Halaljak mamlany aýtýar. Şurada bir aýa Kuran bar. Şol 282-nji aýat Sure Bakaraňky Kuranyň iň ulakan aýat şol. Başda iň ulakan aýatçy şeýle Osman Tahadan on bäş setir özi. Oňa görä kiçeňräjik aýatda Aýatul Kürsi, ikilenji aýatda ol. Iki däne ulakan aýatçy. O muňa ýani aýy mudaýyne diýilýär. Nesiýe suratynda mamla etmeklige diýilýär. Nesiýe suratynda mamla etmeklige diýilýär. O suratynda şuň öz şeraýaty bar. Awal başda näme diýýär Hudaý Tagala şurada? Aýatyny okup aýtyp beren, ýazyşmaly diýýär. Mamla etýärsiň geljege bir aý, iki aý, üç aý ýazyşmaklyk. Ozam haçan berjek? Muny belli etmeli diýipdir. Ozam kim satyjy, kim alyjy? Muny-da belli etmeli diýipdir. Näme satyp durlar, näme alyp durlar? Aça-aça belli edin diýipdir. Ondan soňra suratynda ýazýan adamda ynsaply bolup-da dogry ýazmaly diýipdir. Oşa suratynda belgili adam, ýagny men hamana mamla edip duran bolsam, men aýtmaly, şeýle, şeýle, şeýle mamla diýip. Gawy edip, ýekan-ýekan aýtmalydan. O-da kemçilik goýmaljak, ýazmalydan. O suratynda hiç bir biinsapy etmesinlik. Şuňa diýýärler näme? Aýy tedaýun mubaýine diýilýär. Suratynda, deýin suratynda näme etmek bolýar? Mamla etmek diýýär. Ozal Kuranyň öz terjimesinden gidip çok uzak aýa umumen Kuran tefsirlerinde aýaty okyp soňra yza gaýtýarsyk-da, bu beter uzak aýat. Ony bölek-bölek okyp inşallah öwe gideýin. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar iza tedaýentum her wagty ki mamla etseňiz bir-biriňiz bilen nähili mamla? Bideýnin nesýe ýagny nesýe mamla etjek bolsaňyz näme etmeli? Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar iza tedaýentum her wagty ki mamla etseňiz bideýnin nesýe karz bermeklik bilen Ila ejelin musemma, belli wagta çenli. Mamla mamla nesýe. Näme diýdi diýýär Allah Taala? Fektubuh diýipdir. Şony ýazyşmaklyk onda. Ýazyşmaklyk näme? Wajypmy? Ýok, mustahap hokmy. Ýazyşmaklyk ştada, ýani ýazyşmaklyk gawy. Ýazyşmagyň elbetde günäkärçilik ýok. Ýöne şoň yzynda kän gürrüň bar. Käte hökümli bolýar-da, şerigat taýdan mustahap. Emma netijäni gözläňde aňyrda ulukan zererli bar, ýa ulukan peýdaly bar. Bilýäňmi? Onuň şu taýda şuňa gaýym durmaklyk gerek. Dostuň bolsun, doganyň bolsun, her näçe gowuşýanyň bolsun, ýazyşmaklyk. Şol adamzat-da, şaýat ertir öldük. Onda biz ölüp gitsek, yzymyzdakiler näçe durjagy belli däl. Ondan alyp boljakmy? Alyp boljak däl. Täze gyrky ýüzi geçýänçä aýdyp bolmaz-a hemmesine algymyz bar diýmek, bilýäňmi? Täze öýüne atasy ölüpdir, ýene biri ölüpdir, muny aýtmaklyk-da kyn. Aýdanyň bilen oň berjekligi-de kyn. Bilýäňmi? Şonda ortada kagyz ýok-da. Hiç zat ýok. Öýdäkileriň-de onuň mamla edeninden habary ýok. Oň şu taýdan şuňa beter gaýym durýar. Bu köplenç bar ahym, ýagny utanylýar-da. Ýüze galynýar, soňam il biderek bolýar. Bar-da şo dos oglular zyndana gireni bar şu meseläň üstünde. Şu meseläň üstünde zyndana gireni bar. Öz-özi mamla edipdir. O-da ýazyşmapdyr. Bu-da ady dünýeden gitdi. Indi oglan şo bermän diýýär. Men tanýan şony. Ýaňy täzelikde zyndandan çykdy şo. Näçe almaly? Onuň şu taýdan hetmin şol ýüze galmanjak dost-dost mamlaras ýazyşmaklyk gaty bir gerekli zat ýeri. Amanlahu bilen mamla etseň ýazyş. Şo näme diýip? Amanlahu oglan şo näme diýýärsiň şaýt özi ýalak bolup bilmesin. Şaýt Amanlahu üýtgesin. Onda bilip bolmaz. Adamzat meger gumrah bolmaýarmy? Gumrahlar hedaýatda gelýär, hedaýatda galanda gumrah bolýar. Allah Tagala gorysyn, hiç bir özüňe neme eder ýok, meger Allah Tagalaň rahmatyna sygynmasaň, bilýäňmi? Oň şu taýda şuňa beter gaýym durmaklyk gerek ki, ýazyşmaly. Hop, nähili ýazyşmaly? Wal-ýektub beýnekum katibun bil-adl, baýat ki ýazmaly siziň araňyzda katibun bil-adl, bir ýazgujy adyl bilen. Ýagny şu ortada başga biri gelip, sen alyjy, o taýda bergüji bar, şu gapdaldan biri gelip ýazmaly. Nähili ýazmaly? Bil adl, edalat bilen, eýni şu bolan zady ýazmaly, bolan mamlany ýazmaly. Ve la ýe'be katibun, inkar etmesin ýazgujy, en ýektubeke ýazmaklykdan, kema allemehullah, hemçinäýki Allah Tagala şoňa öwretdi diýýär. Hudaýtagala ýazmaklygy öwredipdir. Hat-da o zamanda Mekgäň bütin özünde on dört ila on ýedi adamyň sowady barmyşdyk diýýär. Ýazmaklyk ýok, bozmaklyk ýok, bilýäňmi? Ýokmyş aralarynda. Az adam ýazyp bilýänmişdik, okyp bilýänmişdik. Şol birde kim? Hezreti Omar razyýallahu anh. Şu wagty Sure Tahany okaýar. Ne, ol äjip-dä. Surany Tahany okaýanda şonda şo tada Dolanýar. Taha! O aýal dogan gepini etýär-ä. Köre köm bilen Kuran öwrenip otyr Hezreti Habbapdan gelip gapyny gatydan urýar. Açyň, açyň! Hezreti Habbap ýene gir sen içeri. Perdäni aňyrdan salýarlar. Onuň şu arada näme etýär? Gapyny açýarlar. Girende şo hem aýal dogan urman durýar. Näme etýärdiňiz siz diýip bilýäňmi? Ta nahaýatan olar urýar. Ynjytýar, ýüzüni ganatýar ýaly onuň. Täki nahaýatan näme etseňede Omar biz musulman bolduk diýýär-de. Oň şonda şonuň aýalyna onuň ýüzünden akyp duran gany görüp, şulaň şu bir batyrçylyga minenini görüp, geň galyp, şonda özi bir sawyp, yza gaýdyp, ýa näme okaýardyňyz diýýär-de. Şonda maňa berseňiz diýýär. Ol-a bermäpdir. Sen Baýar suwa içmen diýipdir. Şeýle aljak bolupdyr. Baýar sen suwa içmen diýipdir. Sen napak sen Kuran pak muňa muşrik adam ildirip bilmeýär diýen gürrüň. Napak adam ildirip bilmeýär diýen gürrüň. Hem ahyr çäre döwürse gost edip şo zady Kuran okaýar. Şo Kuran näçe aýa külli Hazreti Omar beýlesini beýlek dolaýar bilýär. Taha ma enzelna aleýkel Kur'ane liteşka illa tezkireten limen ýahşa. Kimiň tarapyndan geldi bi? Tenzilen mimmen halakal arda wes-semawatil ula. Ar-Rahmanu alel arşistewa. Okyp barýar-da şeýle. Ta ahyr ýüregine düşýär-de şondan. Äkidiň meni diýip-de nahaýatan iman getirýär. Biz onda Allah Teala diýýär, "Ve la ya'be katibun" inkar etmesin ýazgujy. Şu gapdalda indi şu zamanda şu defterler bar ahy. Defterler zatlar bar. Senet esnat bar, sebt esnat bar. Ýa bärdäki bongala bar, zatlar bar. Şolara baryp şony ýazdyrmaklyk. Hop ýazanda bular pul alýarlar-da. Şer'en almaklyk dogry. Boňgaryň zady bolmasyn, gapdalda bir adam bar, palanjan gel sen ýazyp ber. Şeýle şeýle men mamla etdim, ýazyp dur maňa, şo ýazýan adam hakly aljak bolsa, o-da ejazaty bar. Ve la ye'be katibun inkar etmesin ýazgujy en yektubeke ýazmaklykdan kema hemçinaniki allemehullah Allah Taala şoňa öwretdi. Felýektub pes baýat ki ýazsyn, Welýumlilillezî aleýhil hakku, welýumlilillezî emla etsin ol adamy ki şoňa garz bar diýýär. Emla diýip näme diýilýär? Medresede emla edilýär dälmi? Welýumlil, emla şu taýdanlanypdyr şo. Ýagny biri aýtýar, başga biri ýazmaly. Kim aýtmaly? Welýumlilillezî aleýhil hak. Ol adamy ki bergili muşteri aýtmaly diýýär-de, aga şeýle-şeýle mamla boldy. Şol aýtmaly diýýär. Welýettekillaha rabbehu, özi Allah Rabbyndan gorksun diýýär. Ýagny aýtmaklykda jikme-jik hemmesini aýtsyn diýip aýtdyr diýýär. Onsoň Allah Tagala şada ýagny welýetteki rabbehu diýmekdir-de. Öz Rabbyndan gorksun diýmekdir. Welýettekillah diýip-de goýmapdyr diýýär. Iki, Welýettekillaha rabbehu diýipdir diýýär. Hem Allah öz adyny getiripdir, hem Rablygyny getiripdir ki, hasdan has täkit bendäň ýadyna düşsün, Ýaradan-da şol, hemme zadyň eýesi-de şol diýýär. Welýettekillaha rabbehu baýetdi gorkmaly Alladan öz Rabbi we la ýebhas minhu şeý'a kem etmesin şol öz karzyndan hiç bir zady. Muşteri ýekan-ýekan şony näme etsin Hudaý Tagala aýtsyn diýipdir. Hop, indi gürrüň tutada şunda döreýär. Iki adam mamla edip otyr. Mamla etýän adam kän dilewar adam däl. Oňkisi arfa gerek diýip gelipdir, oň bir sadasy. Arfany bilýär, satyn aljak, puluny berjek. Ýöne bir sadalaç, näme aýtmalydygyny bilenak. Ýa oglanrak, ýa bilanswe dälräk, ýa şaýat haryjy adam bolsun, aýtjak kebini aýdyp bilmesin. Şuň hakynda Alla näme diýýär? Fe in kânellezî aleýhil hakku, pes ol bir adamyke şonuň boýnuna hak, ýagny bergi şoňky, muşteri şol. Şo näme etsin? Sefi, näme bolsa, sefihen, akylsyz bolsa, ew zaifen ýa natawan bolsa. Ýaňky aýdan suratlaryň her bir surat özi imla edip aýtmaklygy başaranak. Onda näme etmeli? Ew la ýesteti'u ýa özi başarmaýar öz aýtmaklygyny, en ýumille ki imla etsin huwa şoň özi, felýumlil weliýuhu bil adl biz imla etsin şonuň welisi, kim ýagny wekili. Bir adam eken şoň ýerine oturýar, şol bil adl ýene edalat bilen şol aýtsyn diýipdir Hudaý. Özi aýdyp başarmaýan gapdalyndan biri şo suratyny aýtmaklygy gerek. Hop, mamla boljak bolupdy, ýazmaly boldy, aljak adam aýtmaly boldy, ýazgujy-da ýazgylma ýazmaly boldy, özi aýdyp bilmese-de, aýdyp bilýäne aýtdyrmaly boldy. Indi bu taýda näme gerek? Indi iki däne şaýat gerek şu taýda. Iki däne şaýat gerek. Şaýat diýen iki däne erkek bolmaly, ýa bir däne erkek, iki däne heleý bolmaly. Westeşhidû şehideýn, westeşhidû şaýat tutunyň, westeşhidû gowah tutunyň şehideýn iki däne şaýat, min rijalikum öz erkekleriňizden diýýär. Öz erkekleriňizden diýen kepden näme mana çykýar diýip olamany musulman bolmaly diýýär. Indi kafir şaýat tutmaklyk dogry däl. Westeşhidû, gawa tutunyň, şähideýni iki däne şaýady, min rijalikum öz erkekleriňizden, ýagny musulman baýat şaýat bolmaly bize. Fe in lem ýekûnâ rajuleýn, indi burada erkek ýok bolýar. Muny näme etmeli? Fe rajulu, fe in lem ýekûnâ eger bolmasa, rajuleýn iki däne erkek adam, fe rajulun, pes onda bir adam. Wemra'atani, iki däne zenana. Mimmen terdawne, ol bir adamdan iki, terdawne siz razy bolýaňyz, mineş-şuhada, şaýatlardan. Ýagny öz razy bolan adamlaryňyzy şaýat tutunyň diýýär. Edalatly, akylly jaýynda kepden gaýtjak ýer, daýaw adam, ertir şaýat bol diýseň şaýat boljak adam. Şo suratynda iki däne erkek ýogsa-da näme? Ferejulun, bir erkek, iki däne zenana. Kimden o-da? Mimmen terzawne. Ol ekeni razy bolýarsyňyz. Mineş-şuhada şaýydan, ýöne öz razy adamlaryň şaýyt tutuň diýip aýtdygy. Hop, näme diýip, Hudaý Teala kitapda bir zenan, iki zenana bir erkek diýdi diýýärler. Irada diýýärler bilýäňmi? Iki däne heleýi Hudaý Teala bir erkegiň hesabyna gurupdyr. Näme diýip? Ondan da hikmet aýdýar. En tedille ihdahuma ta eger ýadyndan çyksa, ýa şol ýaňky Heleýleň birden-birinden, Fetuzekkire ihdahumel uhra, o biriniň ýadyna salsyn diýýär. Heleýleň öz şu wagt hylgatynda ýadyndan çykarmak bar diýýär-de. Şu wagt ylmy taýdan şuny sabyt edipdirler. Kişi zenanaň kellesinde, maňzynda hesseýi ki ýadynda saklamaly, erkege gezek galsa ýarty diýýär. Kuranda Allah tebarek we taala şony şo wagt aýdyp goýupdyr bilýäňmi? Iki däne zenanaň şaýatlygy bir däne erkege ýaraýar. Sada Mufti Zerbeli han rahmetullahi aleýh bir ulaka muftileň biri Pakistanda Dýubendi ulamalardan bi bir gün defterini otyrka özi gürrüň beripdir. Bir zenana geldi aňyrdan diýipdir. Hawa şu Hudaý Tagala nädip biziň ersimizi az etdi, iki däne zenana bir erkegiň ýerine ýörýär, nädip azaltdy, biz erkeklerden nämämiz kem diýýäň ha. Oň bir şeýtdim diýýär sakgal meldirip bilýäňmi. Oňa turup gitdi Hudaýa şükür diýipdir, ýöne ýene bir aýtjakdym şoňa ýa diýipdir-de. Zenanaň nämesi kem, zenanaň erkek adamdan kän zady kem. Sakgaly ýok, şeýle murty-da ýok. Ha, kuwwatly bazusy-da ýok. Zenanlar şu wagt sen aparat ýetmeli diýseň başararlarmy şuny? Balyk tutmaly diýseň başararlarmy? Zenana, zenana nagadar kuwwat taýdan zeýif, erkek adamda kuwwat bar. Erkek adam Hudaý Taala. Baş edipdir. Er-rijalu kawwamuna alen-nisa. Erkekler zenanlara baş diýýär. Näme üçin baş etdiň ýa Allah? Onda bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allahdan beren fazylaty diýýär-de. Boldumy? Ýok. We bima anfaqu min amwalihim. Şu erkekli heleýlere harç etýärler diýýär. Heleýiň jaýy biziň boýnumyza. Iýjegi, içjegi, ýatjagy, turjagy, geýjegi hemme zat biziň boýnumyza. Näme diýip? Çünki heleý şuny başarmaýar. Heleý şu harçlar borçlar Hudaý Taala şoň boýnuna goýmapdyr, çünki şoň sahtar jismisi bilen, ruhysy bilen, fikrisi bilen şu zatlar okymýar ýaly. Okymýar. Zenanalary erkekle baş bir Hudaý Taala beren fazylaty, birde näme? Şu erkekli heleýlere harç edýär. Haýsy bir heleý ki erkegini harç edip başlasa, Ýa jübüsi pulluja bolup başlasa şoň gürrüň köpelýändir ýöne. Şoň gürrüň köpelýär. Ella maşalla ura hudaýlykda bolup adamsyna berip, adamsyny goldap, umumy ýöne şo jamada biz görýäs-de. Zenanalar eke özleri baş bolupdyrlar. Umumy suratynda şola bar nafarmany kän edýär. Ella maşalla gawlarda kän ki. Ýöne umumy şeýle ýa. Şu taýdan mana hem erkegi ki erkek öýde men baş diýä, erkekini saklajak bolsaň şoňa gaýym bolmaly. Zenanaň işletmäni iberme. Pyrtykaldyr, gawundyr, garpyzdyr ola ki sen mana hem özi bir namysjaň bolmaklygy-da ters zat. Namysjaň bolmaklygy-da ters. Bärde sen maňa fakat zenanalar işleme bolsun-da şo. Sen erkeklik kuwwatyňy, öýde ykdydaryňy, patyşalygyňy saklajak bolsaň heleýiňi işlet. O bir şey aýallar ola bolýar, mejbur bolýar işlemek bolýar. Adamsy motap bolupdyr, bir zat bolupdyr ýa adam ölüpdir. Işlemelimi, çäresi ýokmy? Dükan açsa öwüne näme etsin? Parça çeksin. Erkekler eşelik girmesin diýsin. Gör Hudaý Tagala şoňa bereket berýär, bilýäňmi? Onuň şu taýdan şo zatlary gaty derňemeklik gerek ýa. Düýn öňünde biri, Ahun gaty tutýarsyňyz diýdi, hejabyň, hejabyň meselesi boldy. Gaty tutýarsyňyz diýdi, ýanynda aýaly-da bar. E, bijireli däl ahym diýdi. Men-de ony tanaýan da. Men diýdim, seň iki däne ýeter ogluň bar diýdim. Öz ogluňdan soraga diýdim. Şu milletiň şu aýallary bilanysbet şu polum daryň diýlen köýnek geýipýä. Şula şolary görende tährik bolýarlymy ýa bolanakmy diýdim. Öz ogluňdan soraga diýdim. Ýa sen özünden soraýyn diýip olara. Sen erkek adam, Erkek adam bolup şi heleý seň öňüňde ýörip gitsin, ýörip barýarka bedeni belli bolsun diýdim. Sen şol teleke pikire oklaýaňmy oklamaýaňmy, weswese etýäňmi etmeýäňmi, näme edýäň diýdim. Aýal-da gapdalyndan utanyp, bir dolandy beýle. Her zadyň bir jaýy bardyr. Hudaý Tagala ýaradypdyr, ýaradan bilýär-de şu zatlary. Biz kim bilmeýär kim, on ýalak bilmeýär diýýär. Bu zatlar hemmesi biziň golumyzyň üçin goýlupdyr, ýöne ters düşünilýär, bilýäňmi? Ters düşünilýär. Zenan ýüzüni örtmeli, ellik geýmeli, palan etmeli, men boljak zatmy, näme bolmany? Sen şo öýdäki gyzylyň bar, her zat gyýmatly bolsa basyryp saklaýas dälmi? Gyzylyň, kümşüň sen ýoluň ugruna goýarsyň. He? Ýoluň ugruna goýarsyň. Ebet goýmarsyň. Gyzyly kümeziň gabatdan gabadyna goýýarsyň. Elinde-de ona görä habardar şoň. Bilýäňmi? Näme üçin gyýmaty bar, erzişi bar? Zenana-da şo bir erzişi bolansoň, kyýmaty bolansoň, şu hijap meselesi orta gelýär. A sen yslamda her näme günä diýipdirler, saňa zereri bar. Şo musygy eşitmeliler diýilýär musygy. O näme üçin musygy eşitmeliler? Musygy ynsana zereri bar şoň. Ynsana zereri bar. Irräk men bir däne CD gördüm, film gördüm, wideo. Suw kepleýär diýýär. A parfmezent gördüňmi şony? Suw kepleýär diýýär. Şu japonýlar şonuň bir danyşmentleriniň biri suwuň üstüne kän bir tahkyklary ýapýarlar. Oň suwuň gapdalyndan ýogsa liwan suw şoňa üstüne teleke kepýärler. Sögünç edýärler-de, oň şondan äkidip alýarlar. Suw külli äjir-müjür bolupdyr. Biderek bolýar içindäki zat. Molekullary. Oň gawy kepýärler, awzallanýar. Muzyka eşitdirýärler, haraplanýar. Nermden nerm, ýumşakdan ýumşak muzyka eşitdirýärler, haraplanýar. Ýanyna gawy-gawy kepleýärler, suw awzallanýar. Ýanyna bir-birine sögýärler, suwudan alýarlar ýaňky äkizini, haraplanýar. Iňki owadan-da Kurana goýlanda bolupdyr. Adam şu wagt ýüzden ýetmişiň suw diýýär-de. Ýüzden ýetmişiň suw. Oň şu suw Hudaý Tagalaň emrine gidip gelip duran gan bilen şol. Ýagny düşünýär şi. Ýa ol näme täze bir zat tapdylar, näme diýýärler? Huşe mesnui diýýär, bilýäňmi? Bilýäňmi? Guşda bahuş bar. He, guş etiki huşy bar. Kalbyky huşy bar, bilýäňmi? Şo taýdan aýtjak bolýanym, şo zatlary şo bolup düşünmeli ki biz yslamymyzda haýsy bir şerigat haram edipdir, ýüzde-ýüz bize zereri bar. Welin biz şondan habarymyz bolmasa-da. Muzik gapdalyna şo goýarys şu tuguň gapdalyna, o äkidar diýýärler muzik Bethowen falan gowy diýip, şo-da haraplaýar. Haraplaýar. Bu zamanyň muzikleri näme diýýänini bilde. Gadym kulaga näme diýýänini bilýärdik bilýäňmi? Kofra ger nabaşa diýen menen Huda güzeşdem diýýär. Gadym moýun bilýäňmi? Hudaýdan geçdim diýip dur musulmandan gulak asýar. Näme diýýän diýip pikir O wagt pikir etseň näme diýýän düşünseň bolýar. Indi muzikden däňgür düňgür däňk beňk näme diýýänini belli däl. Allah bilýär näme diýýänini. Hop, derse oturaýly. Biz onda şeýle, ki eger bir zenana ýadyndan çykarsa, o bir näme diýýär, şony ýadyna salmaklyga sebäp bolýar diýip. Hop, indi ortada Hudaý näme, şaýat tutan boldy diýipdir. Şaýatda ertir gün şaýat bermeli bolsaň, olar-da diýýär, inkar etmesin gelmeklikden diýipdir. Ertir puluny bermäpdir tarap, mamla dogurdyrmapdyr, şaýat şaýatçylygyna bermeli bolýar. Ki Allah tebarek we taala şony Sure-i Mu'minunyň-da başynda, Sure Sa'ale Sa'ilun, Sure-i Ma'aryjyň içinde ähli jenneti öwende Wellezine hum bi şehadatihim kaimun diýýär. Ähli jennet şaýatçylyklaryny dik durlar diýýär, daýaw durýarlar. Şaýat bolmaly, ýa şaýat bolup dursun-da mamlada Ýa haýsy bir dawada şo zada şaýatçylyk bermeklik bize näme? Oňa şerigat taýdan borç. Ve la ye'beş-şuhedâ'u şaýatlar inkar etmesin, izâ mâ du'u ol wagty islenilse. Bu ýerde datga gitmelimi? Git gel harjy bar, bir güni kummo, ony näme etmeli? Şol adamy ki Şolar şaýy tutunypdyr, kireýler şoň boýunda. Harçlar şoň boýunda. Hatda karýer bolsa, aga men işimden galmaly, şoňa zerer bermeli-dä. Allatagala şony açyk aýtýar şurada, bilýäňmi? Ve lâ ye'beş-şuhedâ'u inkar etmesin şaýatlar, izâ mâ du'u her wagt eken çagyrylsalar, hetmin gitmeklik gerek, ýöne harzy-borjy kimiň boýnunda? Şol adamyňky şolary şaýy edip äkitjek bolýar. Ve la tes'emu ýadamaň en tektubuhu ki ýazmaklykdan sagiran kiçjik bolsun, ew kebiren ýa ulakan bolsun ila ejeli öz möhletine çenli. Ýagny ýazyşyň diýýär Hudaý Tagala. Hukmy näme? Ýaňky mustahap. Ýazmanyň bilen-de günäkärçilik ýok diýmek. Zälikum şu forum ýazmaklyk aksatu indallah ynsaba ýakynrak Allah Tagalanyň ýanynda we akwamu gaýymrak, dogrurak lişşehadeti şaýatlykdan çüri. Şon ortada ýazgy-da bar, şaýat-da bar, näme bolýar hakda bir-birine jur gelýär. We adna alla tartabu ýakyn ki şek etmesine gelýär. Ýogsam bar ahy, şaýatlar şaýatçylyk berende ähtimal o bir asyrrak keplesin, biri üstürräk keplesin, bilýäňmi? Emma ýazsam diýe ýazyp durun-da, meň özüme şo piş geldi-de, näçe ýyl mundan ozal mamla boldy. O malaý talaý. Biz-de şoňa şaýat. Oňa bize aňrybaýrak satýarlar, şeraketi bolýar. Näçe ýyl işleşdi-de, soram aralarynda gürrüň düşdi. Onsoň indi Arlany gurun üçin dawa üçin datýa bardy. Meni-de çagyrdylar. Bolýa biz gelýäs, ýene şu näme boldy? Näce boldy? Men kuni ýadymda ýetekli ýyl gürrüň da. Ýadyňdan çykýar adamlar. Oň şonda näme boldy şol surat meseläni bir gözden geçirdik biz. Hä şeýle boldy, şeýle boldy, şeýle boldy. Hä ýuwaş ýuwaş ýadyňa düşmän durýar. Bir döwede bir adam bir zady ýadymdan çykdy diýse şoňa inkar etmeli däl. Şol adamzatda ýatdan çykmaklyk bar ýaly. Owal başda kimiň ýadyndan çykypdyr? Adam ataň ýadyndan çykypdyr. Adam ata atamyza wagty Alla tebarek we taala we enemize we la taqraba hazihi şejera şu baga ýakynlamaň fetekuna minez zalimin zalymlardan bolarsyňyz diýýär. Adam ata şo zada şol iýeýin diýip iýen zady ýok a fenesiýe gelýär. Ýadyndan çykarypdyr Hudaý tagalaň şonda iýme diýenini. Adam zatda bolýan zat. Aý sen näjür adam. Öz badyň ki baba ýadyndan çykypdyrda näme etjek. Bolýan açylsaň. Mundan-da geňräk zat bar Kuranda. Mundan-da geňräk zat. Şonda adam ata we enemi bir iki nefer. Bir zat iýme diýipdir Hudaý Taala. Şum tarap ýatdan çykmaly nädip bir wagaya bolsa, saňa bir şondan hakgaýyp bir gawuryk gelen bolsa, Bütin nygmat jennet içinden bir zat iýme diýipdir Hudaý Taala ýadyňdan çykypdyr. Mundan güýçlüräk mysal bar Kuranda Sure Ýusufda wagtyky Ýusuf aleyhisselam zyndan oklaýanda o zaman iki nefer diş görýär. Biri dişinde şeýle şeýle gördüm diýýär, biri dişini beýle beýle gördüm diýýär. Dişlerini o dessan etjek ondan uzaga gitjek-de. Oň Ýusuf aleyhisselam dişlerini ýorýar ki sen-ä dar asyljak diýipdir bir ýerine. O biri diýýär sen-ä nejat tapjak diýýär. Onuň üçin nejat tapjak adama näme diýýär Ýusuf aleyhisselam? Ki mundan barsaň diýýär, men diýýär, başlygyň ýanyna diýýär, ýatla diýipdir-de. Ki şeýle-şeýle Ýusup ýatyr. Bigünä ýatyr. Mende baraňda aýt diýipdir. Bolýa men aýdaryn. Onsoňam dişiň ýorgudy jaýyna gelýär, bir-ä dar atylýar, o biri nejat tapyp gitýär, şo gideni, şo gideni ýedi ýyllap ýadyndan çykypdyr. Özi bir ýatdan çykjak zat däl dagy, özi şo dişi ýorup beren şo, öldürse öldürämaly, o dosty, ýoldaşy dara asyldy, ýatdan çykjak zat däl-ä. Häli-şindi gürrüň bolup dur öýde. Näme boldy, kim dişiňi ýordy? Ýusup ýordy. Şu Ýusup aleýhissalamyň şu öz başlygyň ýanyna aýt diýen kem ýadyna düşenok. Ta ki Eziz-i Müsür diş görýär-ow, dişini ýorup bilmeýärler-ow. O şonda hä ýadyna düşýär-ha, zyndanda biri bar, Ýusup diýerler adyna. Şo diş ýorýar we-de şul bir geň zat däl, men näçe agram berip aýtýan, şol şoň üstüne Kine-kudure tutanma. İkisi gürrüň edip otyr iki nefer. O diýýär, bu meň ýadymdan çykdy diýýär. Näme sen ýadyňdan çykmady falan. Boljak zat däl, baba. Adamzatda bolýar zat. Ine eken Ýusup aleyhisselamyň şol herkisi ýedi ýyl ýadyndan çykarypdyr. O-da nejir zady. O-da nejir zady. Bolýar zat. Hawa suratynda. Ve la ye'beş şuhedâ'u izâ mâ du'û inkar etmesinler şaýatlar ol wagtyky çagyrylýarlar ve la tes'emû ýadamaň en tektubûhu ki ýazmaklykdan sagiran az bolsun ýa kebiren ýa kän bolsun ilâ ejelihi öz wagtyna çenli zälikum şu ýazmaklyk aksatu indallah ynsafa ýakynrak bansafrak Allah Tagalaň ýanynda we agwemu dogrurak lişşehadeti şaýatçylykdan söýmeýän şaýatçylygy gaýymlaýanlar We adna alla tertabu ýakyn siziň şek etmesizlige. Hop bu gürrüň tökendi indi. Yzyndaky gürrüň näme? Indi gürrüň başy näme boldy? Mamla nesip boldy. Indi mamla nagt etjek. Nagt mamla. Näme eken goýun getir, ýapşyrýaň bäşi. Pul alýaň, mal berýäň. Munda näme? Munda ýazyşmanyň bilen ýa şaýat tutulmanyň bilen irap ýok. Elbetde, ýene Hudaýdan hökmüne gulak as. Illa meger en tekune ki bolsun tijaratan, tijareti bolsun haziratan, el-be-el. Ine şu wagt, şu wagt aluw-satuw bolup dur-da. Tudirunaha beýnekum öz araňyzda aýlaýarsyňyz. Mal berip dursuň, pul alýarsyň. Feleýse aleýkum hinsi ýokdur üçin junahun günähi ýok alla tektubuha ki ýazmasynlyga diýýär. Ýa şaýat tutulmasynlyga diýýär. Dest-bi-dest mamla edip dursun-da. Men sen şo tükana barýaň mamla etýäň. Meh pul alyp gaýtýaň. Me falan alyp gaýtýaň. Şo tada-da ýagny ýazyşmasyzlygyň zat etmesiniň näme şu tada hiç bir muşkili ýok ýa. We eşhidu iza tebaýagtum ýöne hökm külli şi. We eşhidu şaýat tutunyň iza tebaýagtum her wagt iki mamla etseňiz diýýär. Hökmünde näme mustahap ýok. Etmäniň welin günäkärçiligi ýok. Ýöne we la ýuzar zerer bermesin kätibun we la şehid o ýazgujy bilen şaýatlara zerer bermeli däl ýöne. Ýazypdyr. Ertir gün oň ýakasyndan ýapyşmaly sen nä ýazdyň? Sen nä beýle ýazdyň? Sen aýdanyň ýazdym. Seň diýeniň ýazdy, başda sen zatdyr diý. Sen imza edip dursuň, hemle görüp dursuň, oňa bela bolup başynda sallanmaly däl. Wala şehidun, şaýatlar-da şeýle. Şaýatlara-da zerer bermeli däl. Ýaňky aýdan gürrüň, biri şaýat bolupdyr, ertir gün bar, işinden galyp gitjek. Oňa kireý gerek. Bu zaman dätgärlerine bilýäňmi, onuň bir gün, iki gün-ä däl, bular zol-zol çagyryp durlar. Baranda otagdan aňyrdan Ällah! Ýa, ot şo taýdan Allatagala Wala ýuzaru, zerer berilmeli däl diýýär. O biri mamla şaýat bolupdyr, ondan algy bolup, sen näme şaýatçylyga gelýäň? Men-ä hop şaýat-da. Mamla eden sen, imza eden sen. Oňa bu hiç ondan zerer berseň, aslan dogry däl. Hop, zerer berseň näme? We in tef'alu eger şeýtseňiz fe innehu fusukun bikum bişek şul iş fusukun bikum siz üçin günä diýipdir Allah Tagala. Fiskon diýmekdir Hudaý Tagala. Fusuk diýipdir, jem getiripdir-de. Şeýtseňiz, ýagny ýazguja zerer berseň, ýa şaýatlara zerer berseň, diliň bilen, eliň bilen, ýa hulasa oň malahym. Gel şaýat bol özüň boýun alnyň hakyny bermäni, kireýini bermäni we her nähili zerer berseň Allah Tagala näme diýýär? Fe innehu fiskun bikum size şu günä diýip sada fisk diýmekdir. Fusukun günäler diýen kepda ýene ulakan günä diýip aýtdyr. Ulakan günä diýip aýtdyr diýýär şol aýdan. Ýene bir wagtda bir zada şaýat bolsak zerur şu zada şolara görä şoň hakynda gaýym durmaklyk gerek. Soňky söz näme? Wettakullah, Allahdan gorkuň. We ýuallimukumullah, Allah Tagala size öwretýär. Wallahu bi kulli şeýin alim, Allah Tagala hemme zada agah diýýär. We-de Kuranda tälim şeýle Allah Tagalanyň özi ýaradanymyzyň höküm aýdanda-da yzynda imanyň gürrüňi bar. Başynda imanyň gürrüňi bar. Biz-de şu wagt oglan-uşagymyz, zenan, zatlaň namaza zada düzjek bolýas, ýöne oky, ýöne falan bilen bolmaýar. Iman ýürekde döremeklige alada etmeli. Öýüňde bir ýarym sagat Hudaý pygamberden gürrüň bolsun. Ikindidir, agşamdyr, ýassyndyr, bir hanybadaň üýşýän wagty bar, har erkin fezail amal, fezail sadakat, şoň bilen gawga kemezler bar, gawga kitaplar bar, inäle kem. Oturyp şondan tälim etmek. Gyzyňa-da nobat ber, o-da tälim etsin. Gyzym sen şu gün seň nobaň, şu sahypany oky. Teýýarla ikindine çenli. Ýani duýgy dogrulanmaly-da, iman dogrulanmaly. Iman dogrulanmasa amal dogrulanmaýar. Et diýip etdirmeklik-de etdirersiň ki, ýöne men etjek diýdirmeli şoňa. Oglan uşak bar, men etjek diýip özi höwäse gelsin. Özi ynanja gelsin. Näme boldy men korona gelende şo gapyny desseline çenli ispiri urup dafir girip çykdylar. He? Näme boldy helele desge şeýmeli diýip geldik. Erkekde geýip çykdylar. Näme zenanlar elini örtmeli diýip geň görýärdiler. Helili örtüp çykdylar. Erkekler örtüp çykdylar. Näme boldy? Duýgy üýtgedi. Onsoň şu kitaplaryň arasynda iň gowusy Menzeli Merg. Menzeli Merg beter gowy kitap. Özi mudellil. Etegine adres bermese-de başga kitapda men gördüm şony. Şoň içinde näçe däne gürrüň bar. Ölümiň gürrüňi bar. Şu wagt ýatdan çykardy. Pygamberimiz Eksiru zikre hadimil lizzat. Köpden köp şu dünýäň lezzetinden kesýänlerde ölüm kän ýatlaň diýipdir-de. Biziň aramyzda nagat azalar diýip. Gabyrdan gürrüň bar. Jennetden gürrüň bar. Jähennemden gürrüň bar. Kyýamatdan gürrüň bar. Şoň üçin-de kän gürrüň bar. Teýýarlap goýupdyr. Elle nämeje aç. Gawajyp okyp-da häk etseň, Allahdan towfyk diläp-de ýalbarsaň, öçerde şyga näme etmek gerek? Allatagalanyň muhabbeti we Allatagaladan gorky ýüreklerde döretmeli biz. Ýogsam manahym ýöne aýtmak bilen bolmaýar. Ýöne gyssamak bilen bolmaýar. Muhabbet-de jaýynda gerek bolar, çalmalamak-da jaýynda gerek bolar, gyssamak-da jaýynda gerek bolar. Ýöne şu zatlaryň asly duýgusy näme? Imany. Perweriş bermeli, iman ösdürmeli. Has, başarmaýaňmy? Olar-da başarsyn, gapdalda şu imanyň gurumlary bar-a. Apparatda bir pujaň içinde 99 ýüz däne bar. Şu imanyň gurumy. Ýa. Allah Tagala ynam, kyýamata ynam, jennete ynam, jähenneme ynam. Şu zatlaryň gürrüňleri bilelikde oturyp gulak asmaly şuňa. Milletde şonda gulak asma taki inşallah taala oglanjyklaryň näme etsin bilýäňmi özleri duýga gelsin düşüne gelsin. Wettakullah Allahdan gorkuň we ýuallimukumullah Allah size öwretjek diýipdir da. Takwaň bereketine Allah taala adama düşüm berýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar in tattakullah eger Allahdan gorksaňyz ýagny günä terk etseňiz bedgatdan göwräňi çek haramdan göwräňi çek haramy meňzeş göwräňi çek näme çekýär Allah ýej'al lekum furkana diýýär ýüregiňde bir nur goýjak diýýär Hudaý Tagala kalbyňda bir duýgy goýjak diýýär sen hak bilen batyl saýlap biljek diýýär kim aýdypdyr Allah Tagala aýdypdyr Takwa bolmasa düşümde galmaýar. Wettekulla Allahdan gorkuň we ýuallimukumullah. Allah size öwretjek diýipdir. Bilýäňmi? Onuň üçin janyň takwany gaty raýat etmeklik gerek. Yzyndan näme diýýär Allah Taala? Wallahu bi kulli şeýin alim. Allah Taala hemme zady habarly diýýär. Perişdeler şo ýazýar diýýär biz. Perişdeler de ýazman galýan zatlary bar diýýär ortada. Ogluň çaja burada eda ýatlar. Perişdeler-de ýazman galýan zatlar bar diýýär ortada. Galandan gaçýar diýýär-de. Oň ertir kyýamat güni imanly adamda Hudaý Tagalaň ýanyna baranda, rowaýatda gelýär-de, ki, benden peş etýärler hesap-kitaba, name-amallarda getirýärler. Oň Allah tebarek we taala şo perişdeleriň ýazmadyk zadyny oňa salýar diýýär. Ýöne muny etdiň-ha, ony etdiň-ha, ony etdiň-ha. Näme edeýin diýip aýtýar diýýär. Hudaý Tagala bendesine. O diýýär, Allah hak sen bilen näme etseň şo diýip aýtýar diýýär. Hudaý taala şu imanly bendesine aýtjak, o dünýede seň aýbyňy basyrdym. Perişde ýazmasa-da, bu wagtda sen şeýle-şeýle afw etýän, bar jennet diýip aýtýar. Doga edeliň, Allah Taala şolardan etsin diýýär. Ýa şulyk dünýedir. Hiç kime galmapdyr. Onsoň inşallah Taala doga edeliň. Allah Taala sagamat bersin. Oşa suratynda uzak bersin. Sebebi haýra aýlandyrsin. Haýra açar aýlandyrsin, şere de gulp aýlandyrsyn bilýän. Lagal haýr edip bilmez, şer etmelilerden bilýän. Ýaňky Mowlana Rumi rahmetullahi aleýhiň şeýerleriniň içinde birçe beýt bar. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleýh hakynda birden dessan eşitdim, şony aýdyp gürrüň tökedeýin. Iqbal Lahuri rahmetullahi aleýh hemişe tähejjütguzar, Pygamber Hudaý salama şygat muhabbetli aşyk. Ondan Iqbalyň hadymy bar. Ertir bilen namaza baramda, namaza turmana barýan bolmaly-da. Baramda diýýär, şeýdip oturan bolmaly hadalap. Dyzyny gujaklap, şeýdip otyr diýýär. Näme boldy ýa Mowlana diýdim diýýär. Onda şi Mowlana Rumi rahmetullahi aleýhiň şi şygrynda birçe beýt bar. Musulmanlar şuny düşünse başlap gerek gelipdir. Birçe beýt bar. Näme beýt? Dust dared ýar in aşoftegi, zähmete bihude behs hoftegi diýýär. Dust dared ýar, Allah Taala nämäň gawarýar bendesinden? Dust dared ýar in aşoftegi. Hudaý Taala biziň aladada bolanymyz gawarýar. Namazdan galjak ýa namaz jemaatdan galjak ýa pygambere meňzeş boljakdan, hijaba laýyk etjekden, mährem namberhem istigfar edip, toba edip, sadaka berip, başagaýlyk, başarsaň aýtjakdan, başarsaň diýjekden, başarsaň bendelere haýyr ýetirjekden, başarsaň emr maruf etjekden, nehi münker, şu aladadan gawarýar Hudaý Taala. Dust dared ýar in aşoftegi, zähmeti bihude, behz hoftegi diýipdir. Aýdanyň peýda berenakmy? Peýda bermese bermesin. Zähmeti bihude. Asylam aýdanyň peýdasy ýokmy? Behz hoftegi, ýatandan gawy bolýar diýip, şo özüňe peýda berýär. Özüňe peýda berýär. Hudaý Taala Kuranda, Kuranyň başynda näme diýýär öyle? Innellezine keferu bişek kafirler sewaun aleýhim barabar şolara diýipdir. Aýtdyň aýtdyň dolanmaýarlar diýýär-de. Hudaý da pygamber diýýär, aýtdyň aýtmadyň şolar dolanmaýar diýýär. Onda sen aýtma diýipdirmi şoňa? Ýok, sen aýt diýýär. Şonuň aýdany peýda. Dustar edýär ina şoftegi zähmeti bihude. Gulak asmaýan gulak asma gulak asmadan behz hoftegi. Ýatmaklykdan şu gawky aýtmaly, zähmet çekmeli, aladada bolmaly ta Hudaý Taala şu biziň şu aladalygymyzy gawwarýar Hudaý Taala. Kim üçin dini üçin da. Diýanaty üçin, yslamyň ösmekligi üçin, gawulygyň ösmekligi üçin her bir zat ikimiziň elimizden gelýär. Alla bize towfyk bersin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.